mezhep başımız İmam-ı Azam Ebu Hanife näme diye. Büyük ulamaların wagzyny eşitdim, bana öterdi. Emma şu oğlancığın aydan wagzyça hiç wagz bana ötenak diye. Min aydan nasihati min içimden geçti diye. Yani bir İmam-ı Azam'ın büyük takvalığı da. İnnişini İmam-ı Azam'ın yaşayışını yazılan kitaplarında hemmesinde min ay diye bir oğlancıktan wagz alıptır deyip. Son hiç kim hiç ýagdaýda yok men ulu derejeye yetdim diyen ýagdaýy barp bilmez. Din makamında da hacı olsun, sofu olsun, adankeş olsun, hey gurrun mertron, hey keplap duran ahun olsun, her ýagdaýda olsun, ders berýän olsun, mudam elinde tesbih halal çörekli olsun, Allah'dan dilek gezmeli. Hudaýa iman baýlygy bilen dünýeden öteýin, şeytanın şerrinden men sakladı.